Sağ Hayat Hanım'a söz vereyim. Bir dilin ne derecede bay bolsa, ne derecede nemeti içindäki sözcükleri kän bolsa, şo derecede insanyň beýninde düşünme alany giň bolýan eken. Muna eýýäm alymlar orta çykartdy. Ondan soň şeýle bar, bir dili gepleýän, bir kultury paýlaşýan bir toplum bolýar. Şol toplum bir dili, bir kultury paýlaşan üçin bir kimlik oluşturýandyr. Ve bu kimligini, bu birikimi nesilden nesile geçirýändirler. Şunu nesilden nesile geçirmek için, şu kimligi goramak için dili goramagyň goralmasy hükmandyr. Ol dil hükman goralmalydyr. Meselem biziň dilimiz neme edilmedi, asimile boldy ilke, neme musulmanlaşdyryldy. O ýerde asimile bolduk. Fars sözcükleri goşuldy. O ýerde asimile bolduk. Ondan soň ruslar geldi. O ýerde asimile bolduk. Bu dili gorap bilmedik we bugün biziň dilimiz garyplaşdy we biziň kimligimiz we milliligimiz ortadan ýok boldy. Özümizem ýok, nememizem şol nememizi, milliligimizi, özümizin kimligimizi dikeltmek üçin şol dilimizi gaýtadan işläp, baýlaşdyryp, zeňginleşdirmemiz gerek. Özümize dönmemiz gerek. Şondan soň bize ýa-da kimligimizi nemetip bilýär, dikeltip bilýär. Şular aýdaýyn diýdim. Sağ ol. O şu haýsam bolsa, haýsy milleti ýok etjek bolsaň, sözlügini garyplaşdyrsaň, gassaň sözlügini ösdürmän, içerisine başga nemeler getirsen içerisine şol millet nemet ýa-da ýok bolup gidýärdi. Ine häzir Amerika diýäse, Amerika güýçlü diýändir. Şonu Amerikanyň öz dili ýokdur. İnglis dildir. İnglislerin getirendir. İnglisçe ýetleşýändirler. İnglislerin dili näme üçin dünýäde ikinji dil hökümünde, ýa-ni ikinji dil diýdigimde, meselem öz dilleriniň gapdaly bilen İnglisçe dilini öwrenýärler. Ýa bolmasy internetde zatda esasy ýurtdaşyna çykan wagtyňam ulanyp biljek birinji dilin İnglis dili. Çünkü şolar ýaly edip dillerini reforma geçirdiler. Okuyun men bärik neme? Neme edip koyun çaýkana. Oklak koyarım. Bütüş katı neme okuyun o kendine. Ağladım kovurdum onu. Şonu görýäňdem öz nemäň ýadyňa düşýärdir. Türkmen dilin ýadyňa düşýär bolýan bir hilli. Häne biz näme üçin ösbändirsek ekenik diýilen nemäni aklyňa getirtýär-da. Bizde türkmenli önümçülük ýok hiç hilli. Meselemine balyň gurrun etdi ýa-da iýmitin, iýbiçmen balyk yetişdirmek kyn däl. İşbirini taşlap şonu edip bilýän, işini bilýän adam şertlerem bar bolsa, mümkinçiligi bar bolsa her gün balygy ýeýin diýseňem yetişdirip bolýar. Ýa-da towuk yetişdirmek, ine bir towu yetişdirmek üçin näçe gerek bolýar diýdi şu ýylýan towuklarymyz 40 günüm 45 günde yetişýän eken şu towuklar. Onam gaty uledy fermasyny salyp bolýar. Her ýerlerde iş bilýän adam önümçülükde. Ýa-ni ine täze Türkmenistana barlandan soňra ediljek işler gaty känle her kim başarýan işini edip bolýar. Ol iýmege hiç adamlarda aladadan bolmaýar. Ýa-ni iýbiçge uğruy.
akıllarına da takmayalar. Gaýta şunu akıllarına takarlar. Bugün näme edip, nähilleki ütdöşük zat işendi. Önümçülük bariyerine ähli zat edip bolýar ýöne önümçülük edilmesi üçin bizim ýagdaýymyzda rejimi doğruluğunu ütgötmek gerek, doğruluğunu değiştirmek. Şun Memduh Bayraktar ogly bir video çekipdireken ýaman gowy edip otoritar döwletleriň nemeleri, ine prezidentlerinin ýok bolup gitjekdigi hakynda video çekipdireken. Nemede görseňiz badyr Memduh Bayraktar ol diýip ýazsaňyz çykarar. Şunky videosy arasy edip aýdyp berýär-de ýaman gowy edip mysallaryň üstüne getirip düşündirip berýär-de şu bizimkiler ýaly Türkiýedaky ýa Orta Aziýadaky nemeler ýaly prezidentler ýaly Russiýanyň kvar şolar ýaly adamlaryň galyp bilmejekdigini suud edip bilýär. Siz galyp bilmeýäňiz iň soňundadyr diýä nemäňiz ölümli başyňyzam diýär. Odo diýä uzak wagtda däl diýä ähli otoritar nemeler, rejimler ýykyljak diýä. Ýani özümüziň hakynda da aýdamok diýä. Erdogan hakynda diýär. Özümüziň hakynda da aýdamok diýä. Ähli otoritar rejimler bar bolsa soňu geldi diýä. Sebäbi şu bu wagtky 21-nji asyrda bu sosial mediýanyň artan nemesinde güýçli wagty soň adamlaram ýurdun içinde indi öň meselem öňkü zamanlar alanymyzda 90-ny ýyllar alanymyzda eger bular ýaly eleştiri tema ýa-da syýasy gurrunlar etjek bolsaň hökman ýurdun içinde etmeli bolýardym. Yani halkın arasında etmeli bolýardyň. O da howpludy da. Ýöne indi şu wagt howp ýok. Howp adalya. Sen çykýarsyň bir ýurdu. Şo edýän gepleşiklerini, çykyşlaryny sosial mediýanyň üstüne ýaýratýan, onam ýurdun içinde edeninde 500 adam, 300 adam ýa-da 50 adam ýüşürip biljek bolsaň sosial mediýada çykyş edýärsiň. Ine biz YouTube'da edýäris. 1000, 2000, 3000 5000 görüntüleme. Ne umyda hanymyň eden çykyşy näçe 10-20 mi näme görüntüleme boldy. Az wagtyň içerisinde öyle. Şolar ýaly uly ýere ýaýratyp bolýar-da. Buny şoň üçin bu rejimler ýaşap bilenok. Sen her bir gurrun döşdüňde aýbyny atýarsyň bularyň. Ýani gizlin bolup galyp bilme mümkinçilikleri ýok. Dine biz ýöne köje bir zadyň mysalyny getirip ýani biz bolmasa juristim däl ýa-da analitikam däl ýöne şunu aýdyp bildik ýani Türkmenistan, Owganistan üstünden Hindistana, Owganistan, Pakistan, Hindistan gal geçircisini çekçek bolýar ýöne bu zadyň bolmajokdygy köre düşünüp bildik. Biz bolmasa analitik däl ýöne köy bir vatandaş ýöne şonu açyk arasy aýdyp bildik. Yine sosial medyanın nemesi şur. Nemetsek bolondurlar şu haýsy ýylda boldy? 2022-nji ýylda mı etsek bollar şu Owganistanda narkotik getirip ýende täzäden narkotika ýatyryljak boldy Türkmenistana. Onuň nemesini habaryny çykaryp berdik bolýan edip bilmediler. Şol döwürler şu neme ýatgyn etip başlatdylar da mektep okuwçylarynyň işlerine şu neme atyp trimadol ýalak neme dermanlar zatlary atýan nemeler çykyp başlatdy da 2022-23-nji ýyllarda bolýardy şo wakalar. Ana eger şo habary biz şeýdip ýerlik giledip çykaryp bilmedik bolsak belki de şu wagt ýurdun içi narkotika ýatyrlar diýenede. Ýöne edibilmediler. Ya bolmasa ne şu adam bar 2017-2018-nji ýyllarda ýammaşmış ýaýratdy Türkmenistanyň içerisinde biz Marda şäherde zatdy işleýärkä şo taýda gurrun edýärlerde Reşit Meredov diýip biri barmış. Gaty güýçlümüş, ökdömüş,
Berdimuhamedowdan soňra prezident boljakmyş şo diýip näme myş-myş çykyp başlady şonuň. Ýöne 2019-njy ýylda halkyň hereketi çykdy orta birden-bire. 2021-nji ýylda Milli Halak Komiteti döredi, halkam ayağa galdygyny, bularyň bu oýuny bolmady. Reşit Meretow häzir şu dedi näme edip kovalap görmesiniň arkasynda şo ýanky nemeden bar bolup biler şonuň oýunyny bozduk da biz bunu. Bula adamlaryň. Şeýdip ýanky ýurtdaşynda edýärsiňiz, aý siz erkek bolsaňyz ýurduň içine girip ediň däl at diýendirler. Olaryň hemmejeti 20-nji asyryň 19-njy asyryň gurrunlardy. Häzirki 21-nji asyryň gurruny däl bu gurrunlar. Ýurduň içinde etmäge gerek ýok. Ýurtdaşynda da revolýusiýany geçirip bolýar. Adamlaryň akyllary bilen bilelikde, akylynyň üstünde oýnan. Bayram geldi, kardeşimize söz vereyim ben. Bayram geldi, sesin mikrofonun yapıp gürläp duran olsa. Telefonum doňýar öýtjüm. Açyly. Diyecek bolýarmyşy Afganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirişip diýär. Çalkandyrmagyň sebebi Ýewropa gazy geçirmek barada Azerbaýjanyň üstüne paralaşdyrylýar, Türkiýanyň üstüne bilen. Ondan soňra ýatyrdylar onu. Onuň soňy etmeligi üçin Afganistana tarap aktyrmaga Putin'in planı katyan. Yo, ondan öň barda bayram geldi. Ol näçe 2018-nji ýylda başlapdy. 17-18-nji ýyllarda başlady o. Ýa döwründen bäri plan bar oň ýöne. Çalkandyrmagyň sebebi şol Azerbaýjanyň üstüne Türkiýeden gaby Ýewropa aktyrmaly gepleşik geçirirler aýyňraýar. Şoňa oňdan almak üçin edilýän dağıtım kalýar, etdirilýän dağıtım. Düşünjem barallan. Öňüni almak üçinem oň üçinem däldir, onsuzam Ýewropa gaz satyp baranoklar. Bugunem ýanky bugun almana geregem ýok. Näme duýýan däldir bular da. Şu Türkmenistanyň içerisinde Owganistan bilen arasynda uruşturlar ýaly çek bolýardy. Bular galyp bilmejekliklerini bilýärler, wagtynyň hem gaty adalandygyny bilýärler. Görünüp dur bu wagt. Bularyň gidip uzağa gitmejekdi. Olam dogry. Ýani şoňa bir gepleşik geçirir Azerbaýjan, Türkiýe, Türkmenistan bol Ýewropaga aktyrmak barada şoň nemeden mam kalýar. Wagt bilen Ýewropa katlaşygy kesdi da, şoň üçin hadi. Düşünjem bolýar, şolay diýen. Türkmenistan'dan çıkacak gazyň nebden hasabyny Putin ýa-da bakmajany Putin onu öýlemese akanok. Ay garat şu nemedene Türkiýeden hem geçirjek bolsaň Türkiýede de şolar ýaly kys reformalar etmeleri gerekli. Bularyň hem şu wagt demelerini görýänsiňiz gündemini. Bärde de edil sizin neme Türkmenistanymyzyň ýyzyndan ýetip barýarlar da şu wagt. Bäriniň ýagdaýam şu adamlary gasaşy nemesi ol sähel mähel neme çağa zorlananları, izad edenleri 6 ay yatırıp, 3 ay türmede yatırıp uğradıp denemedip çıkarıp koyuyor yerlerde sonundan.
af getirip adam öldürenleri, oğurları, uyuşturucu satyanları, cinayetkarları 3 ay 6 ay yatırıp çıkarıyor, 3 ay 6 ay yatırıp çıkarıyorlar. Ondan sonra bu toplumun içerisini gater ve çaykant durdu Türkiye'nin içerisinde. Bu rejimler umuman üt gömösü hiç ili halkına peyda da bolmayar, o söwda etdi, gaz sattı, gaz getirdi, on yana kızatlarım bolmayar. Da dine oğurluk üçün edip bilerler, pul oğurlamak üçün edip bilýärler. Dine Türkmenistan'da 30 yıldan beri edip oturlar aşonu. Kanunu layık hiç bir zat yok. Dine oğurluk etmek üçün bir az bölücük toplumun nemen adamların goğdurmuşda yaşamagy, goğu iyi biçip bilmeleri, goğu geyinmeleri, goğu öýlerde yaşamaları, goğu ýurtlarda syýahat edip bilmeleri üçin çağalaryň aňyry baş goğu daşar ýurt universitetlerini okap bilmeleri, daşar ýurtlaryň bir goýunyň isleýän ýerlerinden öý satyn alyp bilmeleri üçin bütün Türkmenistanyň galan ýa-ni 5 milyon halky köçenmeli. Asanyca adamym şonu ýaly maşgalasy bilen gowy ýaşamaly. Şonuň üstüne gurulan bir neme rejim. Türkmenistan rejimi. Ýöne halkam işleýärler, halkam bizine Onçuk Musadan soň Murat Garrydan gaýtdyga. Murat berdi sopyfam araşdyryp görmeli, o näme iş edipdir. Oňa da geler entek gedek. Ýanky şularyň iň bir neme düşmanlar buny öňkedek Oğun Nurhanym bilen eden çykyşynda daýdanlar saparaga. Biz şularyň sınıf düşmany diýip. Bolmasa öňe Aklymov gaty güýçlü jurist bolan Adalet Ministrliginde oturan adam, işleýän adam şol Adalet Ministrliginde Türkmenistanyň. Näme etdiler? İşinden aýyrýarlar. Ondan sonra onun yerini alıp biljegem adam çykanok. Ýani sebäbi şoň bilen ýakynlaşýan adamlara çel ýok etýärlerdi. Soň Türkmenistanda kanun ýok diýäsine şu sözüm ýalňyş ýöne bir aslında men şu hakynda da näme etdim de kiretdim da oly. Bizim kanun ýok diýäse aslında kanun bar. Ýazylan ne konstitusiýa ýok diýär. Konstitusiýa da bar. Kagızda ýazylgy dur. Kanunam bar. Ýöne işlemi ýok şonuň. Şonuň hereketi ýok, işi ýok. Ýani işledilýän nemesi. O kagyzyň özü barda, ýazylgy görnüşi bar ýöne şonu işledilen ok. İşlän ok şoda. Meselem işinde maşin bar, ýöne sen sürüp bilmeseň işlän ok maşin durandyr ýöne maşin ýok diýip bilmersiň, bar maşiniň ýöne sen süren ok, sürüp bilen ok, işlän ok şoň üçin ýörek gidýärsiň. Umum palçynyň içerisinde, ıssyň içerisinde ýöremeli bolýarsyň sürmeýändiň üçin. Eger sürseň maşinni gidip gelýärsiň, hem wagtyň ekonom hem öňe gowy bolýar. Edil kanunam şeýle. Bar ýöne ne halk talap eden ok diýäris, halkam talap eden ok. Bu da bir tarapyndan ýalňyş neme bir zat etmeli halkam talap ýöne. Halk jurist däl. Ýa-da halk baş prokuror däl, ýene däl. Biz juristler näme üçin okudýar sonra bütün halk kanun bilen, konstitusiýa bilen meşgul boljak bolsa bu juristler näme üçin okudýar? Ýani halkyň puluny näme üçin universitetler salynýar? Ýani halkyň bir kysmy bir adyrak bölegi ýurdu ýönesin, galan bölegem özüniň önümçüligi işi bilen bolsun diýilen maksat bilen edilýän zatlar. Ýöne soňundan gelinýär, ýene halk talap eden o. Halk öwrenişdirilen bu zatda aslında. Halk işine diýär, çağa dogrup berýär, meselem çağa ýetişdirýär, çağalaryň mekteplerine uğradýar bularyň. Eskere diýseler, eskere uğradýarlar. Edýär. Ýöne kanuny işletmeli adamlar ortalykda ýok. Ýok etdiler. Emma şu baş prokuror
şu baş kazy ýa-da şu adalet ministriniň nämeti diýip atlar bar, kişilerem bar şu adyň aşagynda, janly adamlaram bar ýaýagynda ýöreýär. Ýöne olar iş neden o? Iň soňunda bir zat bilen ýykylmaly da bular. Bular özleri eden o. Halkam talap etmäne güýji ýok halkyň. Elinde aýagynda zat ýok. Ýöne bir zatdan özleri ýykylmaly. Ne şu kelli käriziň algysy bar, 7 milliard dollar şol gaty kän adyň üstüne açmaly. Türkmenistanyň içerisindäki köp adamlaryň üstüne açar. Evet, kardeşler, başka kim näme demeler ödara näme alınışyk ýaly bir programma pikir alınışyk ýaly bugunküýümüz. Şoň üçin pikirleriňizi aýdyň arkaýyn. Hiç demetmäň menki ýalňyş bolar, dogry bolar, o däldir. İçiňizde pikiriňizi aýdyň, soňra ýalňyş bolsa bärde gaýtam oňat bolýar. Çekeleşip bilýäris. Çekeleşdikçe de has aýdyň pikirleriň üstüne bar bilýäris-de. Oğuzhan kardeşimize söz vereyim. Sağ ol söz vereme. Yeňişi. Şuň ödnememiniň aramynda bir gurram boldy da neje türkleriň şu kynçylyga gidip barşyny biziň durma düşüşüni. Indene geçen haftadan beri mesailer kesip başladılar. Ondan arada o tüýson herkes ödünden neme diýär, öz maşgalafynda bolup geçerler. Ne diýär, men 4 oglum bar diýär. Indi şular bir aýdan beri diýär, mesai beren o göründe diýär. İşsizlik köpöldi diýär. Ýene bir giden fabrikler ataşa berýärler. Indi düýün geçip barýardyk bolun, şu ýerden işe barýardyk bolun. Saat 6-da öçürüpdirler. Yanıp kül bolupdyr bu fabrik. Batdyýa töle bilmän öder, ýakyp görýär, skortadan pul almak üçin edilýär-de. Giden işsizlik başladı bir ýerde de. Men diýjek bolýanym, Krins gidi uğradı. Öyle bir hızlı ýürek uğradı, öňki ýaly ýuwaş-ýuwaşam däl. Başka da öýlük adamlar bar. Ýene men diýe oglumam diýe mesaya giden oňundy diýe bazar güller öýde diýe. Diýär şu gowra aýlyga kaldylar. Bir gidenem işsizlik başlandy. Ne fabriklerde de 30 adam çıkaracak, 40 adam çıkaracak. Ona şolar ýaly nemeler başlandy. Men diýjek bolýan bular öýler işsiz galsa bizleri derek gönderirler. Bizlere hicem bolmasa. Şonu aýdaýyn diýdim. Biziň emdi gitmeli wagtymyz gaty admy kadýanlara bir ýerde işsizlik köpeldi gişe. Böyle ýatar. Merdan muny haçan aýdypdy? 23-nji ýylyň başlarynda mı aýtýardy? Pullarınız bolsun ýanyňyzda, nemede pul saklamaň, telede saklamaň, dollary goýun. Diýip aýtýardy, şu köp firmalar zatlar ýapyljakdyr ne Türkiýede. Şoň aýdýan zatlar ýuwaş-ýuwaş neme durmuşa geçip başlarmy? Deme bolýar da, ýanky şo bir ülkäniň nire bir ýurduň nire gidip barýanlygyny üns berjek bolsaň şo içinde ýaşap bir alınıp barýan şu siýasatlaryna üns berseň erteriniň näme boljakdygyny bilip bolýan eken-de. Şu nemede Hararynyň kitabynda nemeni okapdym-da. Ýanky Ýewropa tarapy sanayi nemesine geçýärdi. Fabrikler, zatlar gurup başlaýardy. Sanayi döwrüne geçýär, ondan tren öndürýärler, ýoluny çekýärler, demir ýoly. Otaň
buharly maşinlar öndürüp başlaýarlar, soňra eskerleriniň nemeleri, ýaraglary makinaly nemelere geçip urýarlar, tüpeňlere geçip başlaýarlar da soňra Angliýa, Baty şo Fransiýada has güýçlendirdi, toplap öndürüp, soň şeýle soraw berýärdi. Näme üçin diýe Hytaý däl ýa-da Osmanly däl diýe, ýani Çin imperiýasy däl ýa-da Osmanly imperiýasy däldi. Ýewropa diýe, Angliýa gally diýe, näme üçin gally diýe. Ýani bular ama diýe bolmasa Osmanlydan güýçli diýe, bir giden ýer basyp aldy diýe. Ýöne näme üçin Osmanlynyň elinde makinaly tüpeň ýok diýe. Ýani olar diýe atyň üstüne gylyçly uruşup bilýändirler diýe ýöne diýe bu Ýewropalılar diýe aňyrdan atly gelýän Osmanlylara seredip diýe keşelle kakýalar diýdi. Arkaýyn gelibersinler näçesi bar bolsa biziň elimizde makinaly tüpeňimiz bar diýdi. Hytaýda da şolar ýaly eken. Soň näme üçin Osmanly diýe buny ýanky trenleri, ýanky buharly maşinlary, zatlary öz ýurdundan nemedip öndürüp döredip bilýän eken diýdi. Ýani Osmanly şo döwürde bolyn ýöne etmändir. Ýa-da hat ýazylýan neme maşinkalar çykypdyr da Osmanly almandyr. Näme üçin diýen şeýle neme aýtýarda bul Osmanly diýe öz toplumyny dini tarapdan örgütläp ýetişdirdi diýe. Öz toplumy ýanky sultan bolmak üçin toplumyny baskasynda saklap örgütleýär. Ýanky jahil galdyrýar. Hünär ýene-de bir zatlar öndürmek, döretmek ýa-da meselem Ýewropalylaryň oýlap tapan zatlaryny ýasajak, zat etjek adamlara sen neme kapyryň ijaty ýene näme diýip toplumyň arasynda nemeler geçirýärdi. Örgütlenme döretýär. Şeý dip Osmanly ösüp bilmeýär. Ýöne Ýewropa ösýär. Osmanlydan dagak gidýär şonuň netijesinde. Indi şeýle bir zada seredip bolýar. Ine biziň medialarymyzda, meselem Türkmenistanyň içerisindäki mediasynda gönümün halka berilýän mesajlar vardır, habarlar, gepleşikler, yeneler, şolar asyl maksady halky örgütlemek. Edil Osmanlynyň döwrüne, Osmanlynyň öz halkyny edişi ýaly. Türkmenistanda da şeýledir ýa-da Türkiýanyň mediasyny görürsüňiz. Türkiýede de şeýledir. Örgütleýändir özüni laýyk, ýani sultanlyga laýyk boljak toplumy ýetişdirmek üçin mediany ulanyp örgütleýärler. Ýani istenlik bir ýurdun toplumynyň nähilleki neme dediğini, ýagdaýdadygyny, toplumyň nähil ýagdaýda saklanýandygyny bilmek üçin ýa şo ýurdun ana medialaryna seredäýmeli ýa-da gönümün. Şo taýda eýem hem şo rejimiň ýa-da şol ýurdun näme maksadynyň bardygyny okap bolýar diýe, soňam diýe halkyň ýagdaýyna göz ýetirip bolýar diýdi. Şol mediasyna seredeninde. Biziň hem şu wagt ýurdun içerki mediamyza seredenimizde halkyň nähillikdigini görüp bolýar. Nähilli derece ýetendigini. Ýani diňe Aşgabady görkezýändirler, bezemen eşikde, bezemen toýly waslary, bayramlar, aýdym saatlar görkezilýändir. Bu näme bolýar? Ýani toplumyň ýalana ananýandygyny, ýalanyň içerisinde dolulugyny ýaşadylýandygyny görkezýär. Sebäbi o mediada başga bir ýaşaýyş görkezilýär ýöne sahnadan çykanyňdan soňra o waňa gitýän, o waňda hakyky bir ýaşaýyş bardy. Soň adamlar hakyky ýaşaýyşyny görüp bilenok. Çünki ýyllar boýu mediada görýän zatlar bilen örgütlenýär. Beýnisi ýuwulýarda dolulugyny. Şu wagt meň neme de geçen şu 2 sanaky
yakynlamyzdan näme çykanlar bar diýdim-de ýa-ni. Russiýa çykanlar. Şolardan soradym, näme o taý hemmäňiz gaýdy berdiňiz, erbetmi o ýer diýsem, ýok diýär, gatwy diýär, sen ente wowalaryň bir ütgänini bir görseň diýärdim maňa. Ödem garypça ýaşaýan oglan. Onsoň onda sen näme üçin gaýtdyň gowy bolsa, sen ýaşa bermeli, şo taýdy ýok diýär, hünär öwrenmek üçin gaýtdym diýär. Ustaçylykdan ne? O taýda näme edip öwrenip bilen okmy diýsem, aý o ýerde öwrenip bolan owa. Bu däl bolmaly, onda diýende ýene ýok bu diýär. Bolmasa öýdi garypça ýaşaýan birisi ýa-ni palçyň, çambaryň içerisinde köçeleri aterbet. Şolar ýaly öýdi asly garypça ýaşaýanam bolsa, hakykatdan gaty uzaklarda uçýada kelleleri hakykatdan gaty uzaklarda gedýärler. Bu da şo biziň näme alyp barýan, näme siýasatyndan gelýär, 13 Musalaryň başyny başlady. Siýasaty bar. Yalandan ýurt durmak. Bütün toplumy doğallygyna ýalana hakyky diýip analar ýalat näme getiripdirler. Ýagdaýa getiripdirler. Bir sosiologiýadan ýa-da bir felsefe uğrundan kitap okajak diýsen kitap ýokdur türkmenlerde. Ýurdun öz dilimizde, ene dilimizde. Başga ýurtlaryň näme kitaplaryny okumaldy. Başga dillerde ýazylan kitaplary. O da bir tarapdan näme häzir näme türk dilindäki ýazylan kitaplary okuyanlar, anlayanam ýöne bolyn, köp sözleri anlamsız gelýär maňa. Gatkan sözlerine şunday mele näme kitaby okanymda kıyın düşdi, yaman okuması kıyın bir kitap ekeni, edilenlerin pedagogist diýilen kitap, okanlaryň bar bolsa bilýänsiňiz okumasy gaty kıyın bir kitap. Her sahypasynda käbir näme sözler gelýär bolyn, anlamını bilen okda, onsoň türkmen dilinde öwürýän perawod edip geçirýän türkmençe näme usulen bolyn, o da ýalňyş many çykaryp berýär, türkmençede çykarýan many tam deňgel nokta bir. Şolar ýaly kynşeklerdäki bir toplum bar. Ýa-ni bir sözlügimiz doğallygyna ýok edilen, garyplaşdyrylan, soňam hiç hili söz baýlygy üçin üstünde işlenilmedik, reforma edilmedik. Ol etjek bolan adamlaryň bir wagt öldürdiler Sowet Soýuzy döwründe. Olaryň aşwat atlaryna magdaýanlar ýok. Hiç hili. Okuw kitaplarymyzda çağalaryň okuw kitaplarynda da diňe nemeleri görkezilýär. Alkyş, ýalakalyk, alkyşly sözler. O çağalar soňra nähille edip ösmeli ýa-da bir zatlar öz nemesini aýdyp düşündir. Demek tanap bilmeli. Aşağı hamle Raul sözlerin üçün ýa-da mi bayraktary onuň çykyşyny nemede bar eken gördüm men. Gördüm. Ha, şonu aýtyp berýändir go. O yaman gowzaklar aýtyp berdi. Şo etil şo ýani biziň halkymyzyň hemmesiniň görsedi, görmäne şey bolsa, görme imkany olsa ýani. Adamlaryň derew aňyna ýetjegini bilýän-de täsir etjegini.
Itil var yürüme jump boldu da şo var halkın üýsübem soňra şoň garşysyna çyksy dedesi soňra onuň soraga tutulşy idam edilsi hemme zatyn goýupdyr. Biz itil bizde de mar şu zatlar bolmasyn dedim ýani. Şoňa bolup bir demokratiýa geçseler. Bizde Şo de ýer- bolmaly. Hawa. Ýalynyň aýaly şoňa wagtynda neme bermendir diýe. Şonu dogry ýola gönükdirmendir diýe. Bizninkide ol aýalyna ha rol ýok täni meni şoň ýanyndaky adamlaryň dogry ýola gönükdirmesi gerek da. Dogry şoň öýden bilip oturandyr. Daş töwereginiň ýalan dolandan doguldygyny bilip oturandyr öýdeniň. Edip oturan işindenem. Ýöne näme deleliň ýaryndan gaýtmagan bir peýda diýip bir söz bar da. Şonam edesi gelen oga halkyna. Şonuň ahyrynyň şoňa boljagy belli zat. Ya bilem ogondan beter bolarmy, näme boljagy belli dädir. Öz gorkusy badyram boly. Bizlerem edim şu haýdy Romaniýa näme diýip Hawa. şo ýazylypdyr. Romaniýanky. Berekella diýdim şoň halkyna bara bizde de şoňaly halkyma şoňa ütgemeýän diýen bara. Gapar täze Türkmenistan bolup bar. Emedaklar dursaýsynda garaşy otýýar. Ýurtda adam garaşy otýarlar, biriniň aýaklaryna garaşy otýarlar diýip halkyň gözünde gorky we başga zat ýok. Şo geçen edek menem edenegdende gorkutdylar da menem. Deneme emoda köp zat paýlaşýan. Denem daha soňraň türmesinde gözüň açarsyň. Ya da taýda seni tutup alyp giderler. Öyle diýdiler. Ay dedim boş beriň maňa dedim. Men özüm şoňa goýman, goýarýan dedim. De hiç zat diýmedim öyle. Nezdeýse da gatnaşýan diýmedim. Diýenim dedim gözi gorkula adamlaryň düşünjek guman ýok da. Şo her kimin gözüni gorkudyp maskaladan gorkudyp berilen soň. O men taşymdan gorkdylar şoňa zat goýanym üçin. Şo zatlar aýdan diýdim sag. Bayraktar näme diýdiňiz adyna? Memduh Bayraktaroğlu. Memduh, tamam, sağ ol. Memduh Bayraktaroğlu. Ýazsaňyz çykarar. Ben bir Bunu son paylaştım onu. Yaklaşığımız Çavuşevski hakkında näme diýenler aýdyp berdi. Birinciden Çavuşevski ýaly bizeň samsyk, onuň ýaly akly ýok. Başkalarının aklı bilen yürüyen adamlar. Çavuşevski ýaly teles işlemeýär bizeňkini. Ay şunu ýöne öňünde soňunda bar näme de halk etmeli bunu. Halk islemeli. Halkyň özi isläp etmeli. Ol sen olar şu wagt nemelen ne apadise ýene näme diýdi halkyň üntüni soňjak bolup iş edýän ýalar edip öňe çykjak bolýarlarda. Biz iş etýäs, bizne OBS bardyk, Birleşen Milletlerine bardyk, insan haklaryna bardyk, şeýle gurrun etdik, ýene näme diýip. O zatlary müň ýyllap gurrun etseler hem peýda ýok, o taýlar müň ýyllap bar gatnanlaryny. Çünki o ýurtlaryň adamlar seniň ýurduň bilen ne iş bar? Dinlärler, o şeýle mi diýerler, gynanç bildirerler boldy. Soňunda ýene halk etmeli onu. Olar şo halkyň esasy nemeden ünsün soňjak bolýarlarda, soňra da şu sözi orta atýarlar, siz näme iş etdiňiz? Ana bular hiç zat eden okdy, biz ýöne diýe ekranyny gepleýärler, emma biz diýe Birleşen Milletlere gittik, OBS'ye gittik, oňa çykdyk diýärler. Aslında olar hiç zat eden okdy, hakyky manysyna seredeninde hakyky iş etýän adamlaryň üstüni
örtmek üçin, örtmek maksadyny etýärler. Allah'ım Rad Rahim çıkış edipdir Dur Sultan hakynda. Başga zatlar hakynda gurrun etýänler. Birden bire çykdy. Tutup durlar Dur Sultan goýup durlar ýene näme. Adatlyga çenli şonu berdi-de. Adatlyk radiosyna çenli. O Nur hanım. Şol ýanky çykyş hakynda aýtjakdym Allah'ım Radyň. Taýda ol aksent eden dady. Meniň täkdiňe başynyň bir 10 mindir gördüm-de. Ondan çaýhana başlandyň taşladym. Näme aksent eden dady gorky alamatlary, gorky metodlaryny sokýa. Ene daşarurt guramalary, ýygnanşýan ýerleri obesiye gurrun etdi. Her kim şotak barp ardyna aýdýan ýeri bar. Ane bular diýär durşuna tomaşa oýun bular diýär. Bular sen diýär nimäň diňlänoklar honun märsi bolup adamlar gelýärler diýär. Bitirdik işimiz diýip diýär. $1000 dollar alýarlar. Siziň derdiňiz bilen hiç kim işi ýok diýip şol idaralary barmaň diýdik şol. Düşünseňiz şol idaralardan dereksiz. Ondan aldy gaçdy, näçe adamlar ogurlandy diýip şeýdip aýdýanlar. Şu gorky salmak metody. O edip ünsüriň men dol dinlemedim, men tak dinlerin onu. Şonu aýdyn edim. Esasy munyň etmeli borjy, şu ýerine getirmeli borjy gorky salmak. Adamlar gaýdyp çykmasyn diýä. Men şonu ünsüriň diýip aýtjaktym. Böyle tawul. Ondan talýar soňam üstünde Ýewropanam serwet edip görkezip gepletdi. Men saratyp dinledim onu. Ne siziň diýä arşa çykarýan ýene näme? Ýewropaňyz diýädi size eden o, kömek eden o etmeýärdi. Arslan kardeşim. Sağ olun. Ben hem şonu yenime yarımla dinledim şonu demesini. Şu sotayda bir zat etti de bu. Obesiye barman diýär. Indiki ýylky şu çağ demelerinde hiç hem gatnaşmaň dedi de. Şoma aýtdym, näme üçin obesiyeni indi ýamanlap görküzüp tutan eken zat diýip oturup pikirlendim. Soň birden aklyma geldi. Geldi gatnap pul kazandı ki. Indi gördüler ki halk şu yerden peyda görüp bileceğine aklı gözü yetip başlayan üçün hem şotaydan uzaklaştırmak üçün indiki yıl barman baykot edin deyip canı varını yakıp şonu propagandasını etti. Yarım neçe izledim, kalanını görüp bilmedim de benim. Şunu koşayım dedim. Umyda hanım. Ben şu men bayraktan şunu gepleşinde bize dikkatimi çekdi de yine bizlerde şu ayıp geçirdi berde diye ezilen mugallimlar ezilen vakti mugallimlar çıkıp problemasına diye çıkış yürüyüşe diye advokatlar hem şunun yalı, işçiler hem şunun yalı yine bir problemanı ortaya atıp hemmemizin bir problemamız var diye şunu da diye bütün halk bolup ortaya çıkmaya diye yani bizlerde hem şunun yalı un verilmese un verin, yağ yok bolsa yağ verin payoklar üçün şunun yalı kiçik problemalar üçün çıkıyor yani opşi problemanı halk görüp bilmeye şunun yalı opşi problemanı görüp hemme ayağa kalsa bu yani bir saat yarım saatam durmaz dep ayıp düşündüredi şu adam yani halk zatlar görüp bilmeye opşi problemanı görkezmeyecek bolup her şeyi gündeme başka zatları ortaya sokup duruyorlar. Ya bizde hem şunun yalı. Problemanı görkezmeyecek bolar. Yine düýbünde gatı ulu nemeler yatır da bizlerden sebepler. Yine şuları görkezmeyecek bolup her şey zaten mesela bugünkü bir Putin'in çıkışı var Mahtumkulu formuna gelen. Şunun yalı kiçik zatları ortaya atıp halkı gündemini değiştirip duruyorlar da mesela şu nemeyin hazır uruşun bolup duran kızgalan dövründe şu Putin'in Mahtumkulu forumuna gelip neme üçün geldi onun? Sebebi neme onun gelmesinin? Sebebi Türkmenistan'ın baylıkları üçün geldi. Yine forum yasap adamların
hasabına, yani halkın hasabına bir ulu bir forum yasap Mahtumkulunun neçe yüzyıllık bir şahırın nemesini ortağa atıp forum yasap gündemi değiştirip neme edip duranlar da Putin'i çağırıp Putin'in neme işi var Mahtumkulunun forumunda şahırın. Şunu yazatlar da küçük zatları ortağa atıp gündemi değiştiriyorlar. Yani berdem şunu yalı. Yani şu adamın açacağı zaten gündemi değiştirip ulu problemanı görkezmeyecek oluyorlar halka. Bir problemanı ortağa atıp şu problemanın sebebini tapıp şu problema bile hem ayağa kalkmalı. Yani halk o yalan ya şu zatlar görkezmeyecek olup halkı her şey edip oyun görkeziyorlar. Şunu aydın sağ olun. Şahsi problemalara öz şekillerde mayda yankı her kimin öz neme şahsi kişisel problemalar vardı. Yani umum problemalar vardı ortalıkta. Yani bizim şöyle adamlar şahsi problemaları üns veriyorlar dine. İşim yok diye, çağalam aç diye. O ya çağalamı okudup bilemok, giydirip bilemok, iş tapamok, öyüm yok. Yani şahsi problemi, passwordum yok, passwordum doğru. Bu bir şahsi problemi, yani umum problemi var. İşin yokluğunun probleması. Ya passwordun doğrupdur, udoldup bilmeyersin. O senin yönü udoldurup olunmayan yerinin probleması var umum. Umudu hanım. Bir de şunu aydıp geçin, 2 aydan beri şu narin probleması çıktı ortaya, çağını öldürdüler. Onu hemen tapbilenleri, katilin tapbilenleri yok. Ulan bir gündemden sonra yine alıp 10 günlükten bir haftalıkta olan 2 kızı öldürüp kendisini atıp özünü öldürdü. Yani hazır şu problemalar gündemde. Yine şunu katil dediler, böyle katil, psikolojik kesel dediler, böyle narkotik kullanıyor dediler. Ulan doğru. Yine bu zatların aşağında nemeler var. Yani şunu katil bolmağını, şu çağanı, 19 yaşındaki çağalı bir ulu adam değil de onun bir profesyonel nemesi yok, onun katil bolmağa, bu zatları alıp bir ordaştırıp bilme özünde bunun bir nemesi yok, altyapısı değil. Yöne şunu hem katil ettiler hem narkotik ettiler hem suçu şu oğlanın üstüne attılar ya maşkalasını attılar. Yani bir inselden bir uygulama çıkan şunun üstüne attılar. Yöne bunun aşağında ekonomik problemi var, sosyolojik problemler var. Şuları ortaya alıp hiç kim var bir neçesi nemeler profesörler çıkıp ayda yönü az. Bunlar şunu üstün yapacak oluyorlar. Şu maşkalasına, çağanın üstüne atıp şu zatlar yapacak oluyor. Yani aşağında bunun ulu problemalar var. Şu çağanın 19 yaşındaki çağanın şu dereceye geleninin şu zatlar görkezmeyecek oluyorlar. Yine bizler de şunu yağlı. Maşkaların üstüne atıyorlar, bir çağaların üstüne atıyorlar. Yine aşağındaki problema sebeplerini görkezmeyecek oluyorlar. Aşağındaki zatlar var araştırsa bunu. Çağanın şu 19 yaşında çağanın şu yağdaya geleninin sebepleri gatık yok bunun. Öyle şu hakkında da Memduh Bayraktar'ın Rowlon bilen eden bir çıkışı var. Kettamından ön edipdi de çıkışın adı Erdoğan kaçıp gidecek mi diyen yalakı bir çıkış ettiler. Şu tayda aytyalarda yankı problemalar. Bular problema değil de bular netice yankı birini öldürmesi ya da birini tecavüz etmesi, yenilem etmesi. Bular netice diyer. Biz diyer neticeni bırak diyer. O etti bollu gitti diyer de yönü sebep näme diyer. Sebepleri araştırmalı yani. Ne şu görülen Nemäňem üstünde dik geçýär şol Türk filmleri vardır gatkan mafyany özündürýän filmler ýa-ni mafya bolmagy arzu etdirýän höwet etdirýän filmler vardır. Olany öldürüp, olany kovalap, atyp, benelem edip, ene şolar ýaly filmler näme üçin berýärler diýip şolaryň üstünde aýdyp geçdilerdi. Bir sagat gowrak bir eden çykyşlar var. Onuň dinläň wagtyňyz bolsa ýa-ni
toplumun nähilleki edip örgütlenilýändigini açyk aýdyp düşündirip berýärler-de iki sanak bolup. Umyda hanım. Neberde 80-90 milyon halkı var. Yine şu 90 milyondan sabah kuşak programları var. Müge Anlı var, son öğlen saatinde Esra Erol başlaya. Şular sadece bireysel problemalara, başkalasında eğer çağlarını taşlap kaçıptır ya da ayalı çağlarını taşlap başka bir adama kaçıptır ya da çağası yoğaldı. Şu hazırki şu narin problemalar, şu zatları ortaya koyalardan şu meseleleri çözmeye çalışıyorlar öz arasında. Yine şular bir ağız şu hükümetin yanlışlarını aytmayalar şu programlarda. Hiç kaysa Müge Anlı bolsun, ya Esra bolsun, ben izleyen de şu programları. Ben Müge Anlı'ya silayadım, görüyordum. Sonra oturup düşündüm de birazcık nemettim, düşündüm, görsen hiç kaçanan problemanı devletin, hükümetin problemalarını aytmaya. 90 milyon halkam şunu televizyonda şu programlara kitleyeler. Sonra dizilerine durmadan hemen kanalda dizi görkezeler. Adamların şu diziler bilen oyalap uflatyalar adamlar beynini. Zatları yine şu programlarda hiçbirinde bir neticeler var, yine hiçbirinde sebepleri yok. Ne için yok? Bizlerde hem şunyalı programlar, ne medyalar. Yani bizlerde yok doğruda şunyalı programlar. Yine bizlerde hem şunyalı neticeleri aydıp verirler, yine sebepleri aşağı yatan sebeplerini hiç kim aytmaya korkuyorlar aytma. Berde emine şu Müge Anlı hem şunyalı korkuyorlar aytma. Müge Anlı tamam böyle eğer polisinin o aytma aydıban bilmez zaten hükümeti işleyiyor. Yine şunyalı programlar bilen adamları meynini ukladıp neticeleri aydıp sebeplerini hiçbir çözüm nemetmeyeler şunyalı programlardan. Sadece adamları ukladı oturuyorlar. Oyalar. Gündem değiştirip. Şunyalı programları köpsün etmeli. Sağ olun. Sebäpden uzaklaşdyrylýar da umumyň otoritar rejimleriň edýän nemeti şeýlede sebäpden halkymy dama uzakda tutmaly. Halkyň ýöne halky meşgul etmeli. Dama meşgul bolmaly. Halk bir zada meşgul bolmasa başga bir zada ýetýärine seredip görüň Türkmenistanda o yerlerinin hemmesinin ýoly, hatta şäherler hem şeýledir onu ýöne şäherleriň bolmagyna çagyl da ýeri gatyda. Ýöne o yerlerinin hemmejesinin köçeleri palçyk. Bilmeýändirlermi diýär. Bilýärler. Bundan hem şunu oňoranoklar gymmatmy düşýär ýok. Sen 5 milyard, 7 milyard dollara atel salyp bilýän, köl gurup bilýän ýa-da aeroport gurup bilýän-de o ýollaryny oňaryp bilen. Onuň üçin däl, ýa-ni halk nemede gelmeli, stresse gelmeli. Kişisel problemalar boýunça gowy ýoldan, arasta ýoldan ýöreseň, ýalty arastaja ýoldan ýöreseň rahat bolýar adam. Hem iş çalyp bolýar, ýa-ni meselesi ýok, üstü hapa bolanok. Kemme taraplayın gowy peýdal da adamyň nemesiniň stressiniň azalmasy üçin gowy. Ve şol ýöne buny bilerek şeýle ýaşatýarlar halky. Halk şoňa kaýyl bolmaly, bir haýran galdyrýar şu wagt daşyndan teredýän. Näme üçin biz kaýyl bolup oturýar şoňa diýip. Ýöne bir ýol, ýa-ni ýöne köýjü. Hatta o bolarda täze göçüp barılan mellekkerlerde gaz bilen toğun çekip beren oklar. Hiç ýyly. Çekçegen bolan oklar çekip berin diýip barsalara men tek o taý karta girmedi ýene näme etdi diýip goýýarlar da adamlaryň öldür çekmelmişin. Umumyň öňkü şol köni deme döwründäki başlarda çekilen gaz çekilen ondan soňra boldy.
Uşo halkyň beýnisini meşgul etmeli, dama meşgul bolmaly, beýnisi ýykamaly, meşgul etmeli. Soň seni eleştirip bilmesin, taň näme etýänine akyl ýetirip düşünüp bilmesin diýär. Ödem köp damada ýa-ni sürekli yalan sözlemeli bular. Hatta bunun näme bir nemede okudum men bir kitapda, ýa-ni nemelere sultanlara wesiýet berýärdi. Sürekli diýe yalan sözlediýär. Ulu yalan sözlediýär öýren. Şonu diýe hakyky ýaly edip kabul ederler diýe. Ine bir yalan diye milyardlarca adam, milyardlap, milyonlap adam inanýan bolsa, din diýerler munyň adyna, din goýarlar diýer. Şu wagtky din, islam dini 1,5 milyardlyk nemesi var. Inanýany var. Ýöne yalan. Insanyň oýlap tapan zady. Ýöne köje zat ýa-ni adam näme üçin insan bu akyl ýetirmeýär? Insanyň oýlap tapan zadyna Allahyň gidip uýup çokunup görler. Ýogsa kitaby, Kur'any okuýarsyň, her okanda beýnine soraw döreýärdi. Şeýle soraýan mene Allah Kur'an'da ýazylanla Allah diye insany hemme zatdan üstün edip yarattı diye. Ýa-ni doğuşdan, bar boluşdan ahir zamana çenli boljak goýjak zatlar hemmesini akylyna gödüňüne getirdi ýa-ni. Bildirdi diye. Bolýar. Şon ýalyk kämil yaradylan insany nädip howa aldap alma ýidirip bilýär. Hani sen hemme zady bilýän edip yaratdyň Allah. Insan näme üçin bir howa ýa-ni adamyň ýanyna getirilen aýaly alma ýidirýändir. Bu bir ol şeytana uýýarmyşyn diýeli. Ýöne o howany Allah yaratdy. Sen näme üçin onuň şeytana uýjakdygyny bilmeýärsiň öňünden. Bu bir. Soňra ýene bir soraw çykýar. Allah näme üçin günah edip biljek? Ýa-ni erwetlik edip biljek insany yaratdy. Ýa şu wagt insanlary seredip görüň. Musulman däli, ähli biri-birini gyryp görendirler. O ullara özleri bilen urşany gidecek çağaçyklara çen gyrýarlar. Ve Allah näme üçin yaratdy? Egerde Kur'andaky ýalaky yaradylan bolsa. Yani men ýalaky bir dini ýarym ýamalak bilýän adamyň beýnisine gelip bilýän sorawlar şu. Soň bu dine näme üçin inanmaly? Yalan bolansa. Yamalığın yanına yamalı için şeytan yarattı diyorlar. Yani bakamaz. Şeyle zat var. Umuydahan Allah diýär. Yani hemme zady yaradan diýerler. Yeri göğü ähli barlyklary yaradan. Ol gaty akylly bir zat bolmaly, gaty üstün bir zat bolmaly. Onun yaradan insanyna şeytan täsir edip bilmeliler. Şeyle üstün bir zadyň yaradan insanyna. Eger bunu şeytan täsir edip bilýän bolsa, şeytan muny Allah bilýän bolsa diýmek Allah zat ýasap bilmeýän eken diýmek bolýar. Meselem, sen bir jaý gurarsyň, ökde ussa diýip salarsyň ýöne, sen jaýyň şemal ýykar. Onsoň sen adyň ökde ussa däl bolarsyň. Sen näme üçin şemala daýanyp biljek bir öý salmady? Ýöne köýje bir zatlar ýa-ni bu milletiň ananýany şol jahil goýulmasyna şol nemede mene Osmanly hakyndaky şol okan bir 3-4 setirlik zadymda eýem akyl ýetiripdi. Sonra döretdirýär Osmanly öz toplumyny şol Ýewropa tarap sanaýlaşmana geçýän döwrüni öz toplumyny başga zady örgütleýär. Kapyryň nemesi. Hatta Hytaýda da şeýle kende, Hytaýda da şol nemeler Angliýa imperiýasyny wagtynda
demir yol çekýär Hytaýa, şol Angliýa çekip berýär. 80 kilometr neme 25-28 kilometr demir yol çekip berýär bolýan. Angliýa gaýdandan soň Hytaýdan çykandan soňra Hytaýlylar şo demir ýoly söküp aýyrýar. İmperiýaň zady diýip hemmesini sökýärler. Soň näme üçin şu wagt Hytaý Angliýa ýaly güýçlüde ýa-da Ýewropa ýaly ösende indindi ösjek bolýandy. Kardeşler wagtymdan boldy. Cahiller ordusunu töpertir oturdular. Başka bir neme yok. Howaşy özlerini kabul eder ýaly nemeler gurýarlarda. Öz siýasatlaryny nähille kem bolsa şularyň uýgulaýan siýasatyny kabul etmeli toplum. Gerek şol. Ýöne neme boldy da bular insan kulary bolup çykdy da bu wagt. Häzirki prezidentleriň şu nemelerin hemmesiniň hem insan kulary da bular. Şeýle 21-nji asyra geçdi, sosial mediýanyň bir häkimlik sürýän döwri bu wagt. Biz şu wagt şu taýda oturýas 20-dan gowrak adam her ýerimiz bir ýerlerde, birimiz Amerikada, birimiz Ýewropadadyr, birimiz Türkiýanyň bir küncünde ýene bir ýerde ýöne oturup gurrun edýär, pikir alýşýar. Bular ýaly güýjüň öňünde soňra bular saklanyp daýanyp bilen nokta toplumyny nähilleki jahil edip goýjagam bolsa bary bir adamlar ýurtdaşyndan ýa başga bir zat nemelerini uğrunu tapyp açyp berýärler-de halkyna. Şert mümkinçilik göredi. Fox kanaldan her birinci gün Kızıl Goncalar diyen bir dizi bolýar. Şurada tarikatlara karşı şu nemesini propaganda ediyorlardı. Şu dizini ekrandan ayırmak için halgaça dava gidip duran. Yine başardılar şu dizini devam edip durdular şu görkezmeye. Şurada tarikatlarla ne şiret göreşýärler. İzleyen bolsanız ya. Öňki seriýallaryny görüpdim men onuň öňdäki sezonuny. Häzirkisi bundan gowy şu indi şu oğlanın atası öldü dep ölen dep näme etdiler. Soň diri bolup çykdy atası oğlanın. Indi şu tarikatlaryň näme-de bir korkunç bir berýärler. Şu bolan şu ýerde näme-de şu tarikatlaryň hemme periat, şeriat dep ýa-da telefon bolmaly däl, hiç bir kara giyimde yürümeli ayallar. Şunun ýaly bir gorkunç zatlar bardy. Ýene şu dizini ayırmak için her zat edip durdular. Ýene ekranda şu görkezip durdular halýan. Şunu izleseniz katıcı köp zatlar bar düşünse bolýar içinde dizini. Kızıl Goncalar mı Umide Hanım? Yaman gılıklı kinoyunu şu tarikatlar kapatılmalı deyip neme çıkış etti doktor. Neme dedi TikTok'ta da paylaşıptırlar onu bunların mollalar, hacılar. Şu neme ekeni bir statistikany görkezdi. Türkiýedäki ölýän aýallaryň sanyny her ýylda 400 sany 2020-nji ýyldan bäri şeýle eken her ýylda 400 sany aýal bıçaklanyp, zorlanyp ýa-da şol ýaly atylyp ýene bir zat edip öldürilýän eken. Öldürilýänler ýa-ki öz ajaly bilen ölýänler däl-de. Bıçaklanyp zat edip öldürilýän. Gatygatken eken Cinayetçiler, şu adamlar yankı aydışın ya 3 ay 6 ay onu çıkarıyorlar. Yine bir Azyadıma düşünüyor. Birinin gepleşinde dinledim. Siyasi tutsallar hiç hem çıkarmaya hakerler.
türme dolu siyasi tutsaklardan yine bunun yalı katilleri boşadıp veriyorlar. En köp 1 yıl 2 yıl. Şu hazır şu 19 yaşındaki oğlanam eğer diri kalan bolsa dedi şu an 6 yıl yatıp sonra 3 yılını ayıran son yine 3 yılda son çıkıp geledi. Yine aramızda yaşardı şu oğlan diye. Şu neme bilen, cinayet bilen diye. Ya şunyalı katillere türmede yer yok. Yine siyasi tutsaklar dolu diye. Türmeler dolup duran diye siyasi tutsaklardan bunları boşaltmayalar diye. Korkuyorlar da bunlar özlerinin siyasetine ziyan vereceklerini bilen için bir tane jurnalist var azad yazmadı yok. Ne çerli çıkış ettiler şunu. CHP partisi çıksın şu siyasi jurnalist çıksın da yeni çıkar halgaça davası duran çıkaranlar yok şu adamı. Doğrular aydan için. Yani yadınıza düşen bolsa geçen yıl havarlar açtığınızda nerede bolsam hem gündemde Dilan Polat'ın gündemi vardı. Ya şu ne çerli pul uğurlamış maşpalası da hazinanın pulundan pul aklap. Demek oldu 8 ay yatıp çıktı. Eğer yani pisem 8 aydan sonra çıkardılar bunu. Yani şurada bizlerin işin oturan patron bizi de aytdı. Oğurlu etsem katı ulu pul uğurlamalı ekenin dedi. Şu bana şu söz düşündürdü de oğurlu etsem katı ulu pul uğurlasam çıkıp bilen eken yani arkayın işini son yine devam edip bilen eken dedi de. Oğurlu etsem ulu pul uğurlamalı eken de. Evet. Ya bulan bir düşündürücü yani küçük oğurluk etsen türmeye atarlar yine ulu pul uğurlasan şu pulu verip yine çıkıp bilen de. Ne şu an ne 1 yıldan köp gündemde buldu. Nereni açsan şu televizorda şu Dilan Polat ne hele suçlar üstüne attılar yine şundan çıkardılar yine 8 ayda. Dünyanın kulunu olan eken şunlar. Soğuya da ol. Falan rejimine nemi peyda getirip bilyan nemedi. Yankı takipçi tam kan son başka rahatlar hakkında nemeler edip bilyadı. Soğuk bilyan. Soňa şoramyň arkasynda döwlet dur bence. Şoň üçin şu düýüni iýdarlap gidiberseler döwlete daýançagyny bilip Hökümet duran Malika abla. hökümet vergi kaçırýa eýle dip çıkartdylar nemesinem aşda görkezdiler şuň gördüňmi? 40 yıl bastılar däl mi şolary? Hava 40 yıl berdiler. 40 yıl verdiler. 8 ayda çıktı. Onun arkasından Süleyman Soylu vardı. İçişler mi? İçişler mi vardı? İçişler Bakanı oldu. Ne şu Kızıl Goncalarda başına dinleyen olsanız aytdyra akıl bilen din alaşmaz diye. Şoň üçin şu okumaly däl diňe dine ibadet etmeli. Otaňa beýle gyýdam şu gyýdlar okumaly zat diýip teklip girdiler. Şoň üçin şoňa garşy gelýärler. Akıl bilen din bir ýerde oňuşmaz diye. Kardeşler mene ruhsat verseňiz bitjek. Hemme hayırlı akşamlar. Tecgül Bekmetova ama şunun äri ikisi uğurlan vakti ulu pul uğurlap çıkan eken. Ne az ne çekti neme Helsinki fond döredip Türkmenin nemesi diýerler. Türkmeni koramak mı şunun yalı bir neme fond döretdiler. Haýsy Türkmeni goradyna şu. Yana ulu pul uğurlap çıktı. Ne şu an Dilan Polat yalı da uğurlan vakti ulu pul uğurladılar. Ne hazırında hayatyny yaşap ýörenler. Türkmenin hakykyny goraýasdy.